Düşürdiňmi ýaňy? Ýerden Hudaýym sag bolsun muna kyzlaram bagtly bolsun, döwletli bolsun, ömürleri uzun bolgaý Hudaýym. Şunday birge görüşüp, birge oturmak nasip etgey. Üýge aman sag kelgeýsizler. Hemmäňizge salam aýtaman. Salam aýt hemmesine. Rahmet, baýramyň kutly bolsun. Hudaýym ömrüň uzun bolsun. Baýramlaryňyz bilen. Rahmet beýdip sylap ibergeniňiz üçin. Begim gyzlysmy? Hala salam deýin, hala deýin. Salam rahmet. Baýramyňyz bilen. Ýagşymysyz baýramlar bilen. Sizler rahmet. Asam. Rahmet tort iberipsiz diý. Rahmet tortga baýramyňyz bilen. Ýagşymysyz. Baýramyňyz bilen. Tebrikleýän baýramyňyz bilen. Tebrikleýän baýramyňyz bilen. Rahatay Baýramyň kutly bolsun. Rahmet muny iberipsen. Jigerim, ýarym ýarty bölegim. Janyň sag bolgaý Hudaýym. Dünýä turgança turgaýsaň, altyn başyň aman bolgaý. Hudaýym şu balaňyň Hudaýym özi bir bolsa-da şahasy müň bolgaý. Döwletli bolgaý. Hudaýym indigi ýyllarda birge Ikimiz birge uçraşyp, birge görüşip kütüwamak nesip etgeý. Hudaýym altyn başyň aman bogaý, janyň sag bogaý. Aýşe halamam Hudaýym aman sag ýagşy bolup gitgeý. Hemme jigerlerim sag bogaý. Bütün dünýä ana-eneler, ata-ene şindi ýamanlyk görmegeý. Hemme bütün dünýä analarynyň baýramy kutly bolsun hemmege-de. Muny sylap.